Topçugül Şaydullaeva, Aygül Too jana Murza Gaparov. Murzake'nin 80 yıldığına arnalgan eskerүү. Aygül Gül'ün bala kezden bilem. Al mezgilde güldör tonun etegine deyre kıp-kızıl bolup jaynap ösötele. Boy yüzü menen teң çamalaş uzun güldü kuçak tolturup üzüp alıp üýge götörüp gelçübüz. Gül muzdak, jyty takır jok. Oşondoy bolgonu menen özü abdan koz, koңгуроого okşogan kızıl çanağı göz josun alat. Gündü, ısыкты süýbegen gül. Oşon üçün anı aydın gülü deşet. Oşon üçün al tonun teske jagına gana ösöt. Gün göz jagına takır ösbeyt. Göktömde gülдөйt da gün jaňydan ısıp gelatgan aprel ayının ayagında bir otolo guurap kalat. Oşol gozdugu menen kimdi bolsa da arbap algan gül Murza Gaparovdu abdan kızıktırdı. Men жазуучуга gül tuuralуу maalumatty algaç 1982-жылы aytyp bergen elem. Jaýdan ısık mezgili bolçu. Kinostudiýaga agaýym жазуучу Murza Gapar Ösöndün ötünçü menen Murzakege ssenariy bergeni bargan elem. Oşonda uluu жазуучу menen birinçi jolu gezdeşken. Abdan sözmörgiş eken. Vatkendik dostorun surap, ana men tuuraluuda bilgisi gelip kıskası bir topko süýleşip kaldyk. Meni aýaldamaga çeyin uzatyp geldi. Bizdin aýıl tuuraluu sözdön söz çygyp oturup, men aýlybızda Aygül degen çanda gezikken, bötönçö bir gül bar ekendigini aýtyp bergem. Murzake buga çeyin ukkan emes eken. Abdan kızıp kaldı. Anın gülge kızıkkany uşunçalyk ertesile Vatkenge jol almakçy bolup kalgan esimde. Ana men aga adyr barsaňyz todo gül emes, anın söngögü da jok, gurap kalgan. Emki ýyly martyň aýagy apreldiň başçynda barsaňyz bolat degem. Al kişi Aýgül Güldi görgenge bir ýylga jakyn degdedi. Degdegeni uşunçalyk martyň aýagynda bizdin aýylga jetip barıpdyr. Al ýyldary gül todo adyrkylay emes, göbürek bolçu. Murzakeni Batkenden çygarmaçylyk insandary, dostoru tosup alıp, togo alıp barşygan. Al kişinin güldü algaç görgöndögi maňdaýy jarla jaş baladay süýüngenin, taň galganyn, geçke garap turganyň giyin aýtyp jürüşdi. Gül ay çykkanda abdan sonuna açylat degen ulamyş sözge işenip, tüňküsünde barıp güldü görgön deşet. Giyin göbötböy жазуучу Aygül Too degen gölemdүү aňgeme jaratdy. Bul aňgemenin özgeçölügi biýik görkemdigi uşundele. Oşol Aýgül ösken çölkömdün elini münözün, peýlin, adamdygyn, tazalygyn, karapaýymdygyn şunçalyk jagymdy, görkem, ajaýyp açyp bergeni. Aňgemedegi Ali Gariýa tuuralуу bayany turmuşda nagyz çyndyk. Batkendin kış tut aýylynda jaşagan bulawışga soop tabunun eň gerekli jolun tandagan. Al Bişkek Batken jolunun Özbekistan menen çekdeş jerine jakyn jol boyuna kişinekey tam salıp, anın içine jolda kalgan jolawçylar üçin eň gerekli delgen su, tandır nan, çay, tuz, töşönçü, otun, şirenke, taşpanar syýaktylarda daima belenlep turgan. Jumasyna bir ret Ali Gariýa aýlynyň eşigine uşul tamak açtardy. Kem garçlарды üzböý jüktep alıp gelip turçu dep aýtışat görgönдөр. Saýuz mezgili, jolda maşina az, jolawçylar üçin adyrkyday hyzmat görsetüler jok malda, bul Ali'nin üýü degen jol boyundagy kiçinekey bostam bara turgan jerine jete alбай kalgan joldogularga bir kança yıl hyzmat kılgan. Murzake da Batkenge baratyp Ali'nin üýün ataýyn düşüp görüp ötse gerek. Eger görböse aňgemede munçalyk tereň süretde albas ele. Özü aýtganday, sululuk menen ululukka gözü toybogan uluu süretker gumandуулуктун мындай tuğçokusun görgönde kanday tolkundady eken. Andan ары atalgan aňgemede жазылгандай, Tajikistandyn Isfara şahryndagy çaýkanadagy çaldyn tün jarymda guday konok bolup bargan bularga kamkor mamelesi da bu çölkömdün elinin peýil münözüne baýlanyşgan aýny kız çyndyk. Saýız uçurunda çaýkanalar özgeçe kuttu jerler ele. Aňgemeni okup oturup esime student malda Bişkekten Kanibadamga, Tajikistanга çeyin poyezi menen barıp tün üçünde Batkenge jete alбай Isfaranyň çaýkanasyna gaýrylgan uçurlar düşdü. Kaýsyl malda barbagyn çaýkanaçylar top bolup bargan studentler üçin da eşigin geneni aççy. Oşol uçurda el dostuguna çek jok eken görse.
Bugün uşul ele çölkömdö çegara jaňjaldary tınçybay gelet. Aýgül Too angemesinde Murza Gaparov kahramandyň içki düýnüsün, tuýgularyn uşunçalyk tüz, açyk süretdi. Awtor hiç kimde aldagasy gelbeyt, hiç jerde kalp aýtbaýt, akyl üýretbeýt, bolgony bolgonday. Angemeni okup oturup, baş kahramandyň obrazynda Murzakenin özüň görüge bolat. Özü da derbiş symaly sapatlar bar kişele da. Hiç kimde mınday bol, anday bol dep öz oýun taňulap aýtely. Birok gökürektilgen açuu çyndyk, ömür geçirүүдögi jaňylışdykdan azaby, adamlar bir-biriňerdi kynabay süýüp jaşagylaçy degen kıykırık anyň diýerlik bardyk çygarmalarynda gulaka jaňyryp durat. Turmuşdagy adamlar özü tüzüp algan şartdуулuklar adardyň yaşasyn gançalyk tataldantyp taştaganyn özleri aňdabayt. Adam balası anan oşol alkakdyň içinde jürüp alyp bakyt izleyt. Amanyň özü kanday tatal, kıyın. Murza Gaparov jaşony bar boluşunça, turuşunça gabyl alyp, özü da özü galaganday ömür sürüp, arganday çektölerge moýun sunbagan jüregi erkin ele. Oşon üçin çygarmalary da özündöý erkin, eldik, anyň bolgon ideologiýasy, gumanduluk, işeniç, aýoo jaratu, adamlarga karasana bu. Aýgül Too'dogy garmandar bir-birine şunçalyk aýar mamile jasaşat. Jada galsa, Göwardyň güýesi de anyň birinci görgen erkeki Isaga gelip akyryn abaý süýleyt. Ekönün ortasyndaky dialog okurmandy bir jeti taňgaltyrsa, ekinci jeti tuura uşundaýly boluş gerek. Sözsüz ekön muştaş gerek bile degen jyýyntyk kap gelet. Karabaýsyzby? İşeniç, tüşünüşü, bir-birine garasana bu gançalyk biýik bolsa, jaşy oşonçoluk jönököy, özüň da kynalbaýsyň. Awtor bir ajaýyp güldü görüp gelүүge jönögen sapar menen derwişde jaşoo geçirgen жазуучунун tagdyryn bayandaýt. Degele Murzake öz çygarmalarynda goşo jaşagan жазуучудай tuýulat. Oşon üçin awtordyň köp çygarmalaryndan anyň özüni taap alyp oňoý ele. Angemedegi başga garmandyň en beket tamga Ali'nin üýüne sumkesin galtyryp goýup gül izdep tün jarymda toga jөө bargany, tün içinde jalpak taş üstünde jaltyrap turgan muzdak jamgyr kagyn içkeni, özü jap-çalgız toda gorkpoy jürgen kızga jolukkany. Munun bary turmuşdagy gyýalkeç Murza Gaparovdyň öz emeği kim? Murzake öz ömüründe çygarmalaryndagyday kyýal joruk münöz gütüp jaşady. Angemede Noruz maýramy turady da garmandy eskiret. Al oşol Noruz tünü toga jönöýt. Iýyk maýram taňynda güldü görgüsü gelet. Anan galsa Aýzada kızda Noruz taňynda taýenesiniň ötünçü menen Aýgül izdep toda jüret. Çynynda Aýgüldiň güldep açylysy Noruz maýramyna däerlik tuştaş. Jaňy gün Noruz maýramyna Murzake abdan many bergen. Noruzdy tosuwçulary anyň bir gança çygarmalarynda orun algan. Al egemen Kırgızstanda Noruz maýramyny mamleketlik deňgelde belgilöөнün ssenariýin algaçkylardan bolup жазган. Aýgül Too angemesindegi Isanyň Aýzada kız menen bolgon maýagy, kızdyň Aýgül turaly aýtyp jatkany kudum menin Murzakege aýtyp bergenderim ekenin okuganda abdan tolkundap süýüngen. Awtor meniň sözlerimde özgertpey bergen. Men oşentip tak angemedegidey gül turaly maktan aýtyp bergen elim. Özümdün bul ataktуу жазуучунун angemesinden geyip geri. Anam barынан da anyň жазылышынын sebepkeri bolgonuma ali günçö symykdanam. Murza Gaparovdyň Aýgül Too'ga gelip ketkeni, andan keyin bul turaly ajaýyp angeme жазgany Aýgül Too'nun güldün tagdyrynda buruluş okuya boldu desem jaňylbaýmyn. Көп ötpey Aýgül Too'ga göňül burgandar köbeýdi. Süretçiler gelip süretini tartıp, akındar ırlaryn жазıp, kompozitorlar owon jaratyp, kıskası alystan gözge gomso görüngen garapayım, birok boğruna Aýgül guçaktagan Too көп ötpey adabiýat menen iskuствonyň kahramanyna aýlandy. Jyl sayyn Gül maýram har kanday festivallar ötkürilip, bul jer çölkömdün madany oçogyna aýlandy. Angeme bilinbegeni menen ubaganda azaýyp baratgan Aýgüldi gorgogo aýabay çoň çakyrık taşlady. Gül murda aýyldagy mektep mugallimleri menen okuçylary tarabyndan gana gül açkan sezon uçurunda gorgogo alınıp gelse, emi gülgö garata jalpy mamleketlik eldik gorgo urany taşdaldy. Toğur çalıp tosulup, korku aýlandy.
Too boruna çekiçek tepkişler ornatılıp, gelip ketkenler oturup esala turgan çarpayalar salındı. Aygül'dü alystan samap görgönü gelgenler köpöýdi. Al emi Gül özü jyl sayın azaygandan azayıp barat. Çıgarmanın ayağı. Eskerini жазган Topçugül Şaydullaýewa. Üň goştop awjylaşdyrgan Ernest Gyas.